Türkmenistanyň raýatlaryň arasyna biometrik pasporta bolan talabyň ýokary bolmagyna galýan mahaly Lewap welaýatynyň migrasiýa daralaryna daşary ýurtlarda bilim alýan talyplaryň ýüz tutmalary ileri tutulyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23 fevralda Sewitden maglumat berdi. Ýöne bu Sewitde Türkmenistanyň raýatynyň ýurtdan çykmak we ýurda girmek üçin daşary ýurt pasportyna ýüz tutýan talyplar yerli migrasiýa darasynyň başlygyna ýörüýte haýyşnama bilen ýüzlenmeli bolýarlar. Döwlet migrasiýa gurulugynyň yerli darasynyň başlygy hepdede 2 gün raýatlary öz kabulhanasyna kabul edýär. Biometrik pasportynyň möhletini utaran talyplere diňe başlygyň ýörüýte urusady bilen öz biometrik pasportlaryny nowata garaşmadan çalyşyp bermäge mümkinçilik töredilýär. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky konsullukları raýatlaryň biometrik pasportlaryny çykaryp bermeýär. Daşary ýurtlarda wagtdaýyn ýaşaýan raýatlar şol sana daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan talyplar öz resmi namalaryny çalyşmak üçin Türkmenistana seýahat etmeli bolýarlar. Şeýle-de Türkmenistanyň biometrik pasporta ýüz tutýan raýatlaryň sany köp bolmagyny galýar. Golaýda Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy ýüz tutmalaryň sanynyň ýokarlanýanlygy sebäpli pasport nowatlary öňümizdäki ýylaçyny udaldylaryny habar berdiler. Daşary ýurt döwletlerine seýahat etmäge mümkinçilik berýän bu resmi namany almakçy bolýan raýatlar yerli migrasiýa daralaryna nowbaty ýazylýarlar. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy Sewitde gysga möhletde daşary ýurt döwletlerine seýahat etmäge meýilleşdirmeýän raýatlaryň hem ätiýaşdan biometrik pasporta ýüz tutup goýýanlyklaryny habar berýär. Käwr enatalar özleriniň ýaş şagalaryna daşary ýurt pasportlarynyň çıkarılıp berilmegini haýyş edip yerli migrasiýa başlygynyň kabulhanasyna girýärler. Talip ýaşlaryň pasportlary bökdönsiz çalyşylyp berilýär. Ýöne ýaş şagalaryna pasport soraýan enatalaryň haýyşlary kenwer kanagatlandyrylmaýar. Diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne talip hem bolsalar, ene atada bolsalar köp sanly raýatlar özleriniň pasportlaryny çalyşmak üçin migrasiýa başlygynyň kabulhanasyna hökman girip çykmaly bolýarlar. Şondan soňra pasport almagy degişli resmi namalary tapşyryp bolýar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistana daşary ýurt pasportynyň töweregine dowam edýän beýleki meseleleriň biri hem korrupsiýa hadiseleri bilen baglanyşykly bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan adal migrasiýa daralaryna bolup geçýän korrupsiýa hadiseleri raýat pasport ýüz tutmalaryna paranyň sorulmagy ýaly ýagdaýlar boýunça habar berdiler. Noýabryň soňky hepdesinde Balkanly ýaşaýjylar bu sebäpde daşary ýurt pasportyny $1000 para bilen bir hepdeniň içinde alyp bolýanyny aýtdylar. Şonu olar bu resmi namany çykarmagyň möhletiniň paranyň möçberine görä üýtgýänyni hem gurrun berdiler. Balkanly ýaşaýjylaryň biri 25 günde pasport almak üçin $600 2-3 aýyň dowamyny almak üçin bolsa $200 sorulýanyny aýdypdy. Bu habaryň ýygy süre noýabryň aýagyna Balkanyň migrasiýa daralarına barlygy geçirildi. Lewap welaýatyna habarçylarymyz daşary ýurtlarda bilim alýan talyplaryň pasport ardalaryna seredilýänligini maglumat berýär. Daşary ýurtlara seýahat etmäge islew bildirýän adamlar bilen bir hatarda daşary ýurt pasportyny diňe ätiýaşdan ýüz tutýan adamlar hem bar. Daşary ýurt pasportlaryny almagy başaran käwr adamlaryň pasportlarynyň möhleti gutaryp gidýär. Olar 5 ýylyň içinde bir gezek hem daşary ýurda gidip görmeýärler. Ýöne şonda da pasportlaryny çalyşmak üçin arda bilen migrasiýa edaralaryna ýüz tutýarlar. Diýip Lewap ýaşaýjy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä yerli migrasiýa darasynyň başlygy hepdeniň sişenme we pensiýa günlerini raýatlar öz kabulhanasyna kabul edýär. Olar kabul edişlik günlerine başlygyň kabulhanasynyň köp adamly bolýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy Lewap welaýatynyň migrasiýa daralaryna soňky ýagdaýlar boýunça yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmedi.